Bismillahirrahmanirrahim. Hiç bir tayfadan artykmaş diýip bolmar. Meger şonuň tamam däpdesturlary şeriata muwafyk bolsa, we resmi adatlary dine görä düzülen bolsa, şonda bu tayfa beýleki dine muwafyk bolmadyk tayfalardan artykmaş diýsen bolar. Musulman dogullar. Biz öz tayfamyz türkmeniň taryhyny agtaryp göreýliň. Öňkü däpdesturlarymyza we herne bolmuş ýagdaýlarymyza aň edeliň. Türkmeniň nesebi nira baryp birýär we mezhebi nirden tapylýar we ferhengi nändäde öwgitýär. Taryh bizi gaýratly, batyr, edermen, imanly, namusly tanıtýar. Hatda bize ulukon lakap berip Türki iman diýip imany nisbet berýär. Türkmenler nesep taýdan, iman taýdan, mezhep taýdan, ilm taýdan, tasawwuf we irfan taýdan, qanaat we sahawat taýdan, iffet we haya taýdan artykmaşlygy bardyr. Musulman türkmen dogullar. Aya şu berterilik we artykmaşlyk häzirde barmy? Ya fakat kitapxanalarda tozanyp ýatan tarih kitaplaryň içinde barmy? Edi türkmen dogullarym. Oýanaýlyň, asalatymyzy elden bermäýliň, zähmet çekeýliň, kuşaş edeýliň. Din we mezhebimiz we jemyy däpdesturlarymyz we hemme ýol ýorda görellämiz geçen serwerlerimiz ýaly bolsun. İmanymyz geçenlerimiziň imany ýaly gawy bolsun. Mezhebimiz geçenlerimiziň mezhebi ýaly metin bolsun. Ilmymyz geçenlerimiziň ilmi ýaly terin bolsun. Qanaatymyz geçenlerimiziň qanaaty ýaly kän bolsun. Sahawatymyz geçenlerimiziň sahawaty ýaly egsilmesin. Edep ikramymyz, haya şermimiz geçenlerimizinki ýaly kän bolsun. Lawaslarymyz geçenlerimiziň lawaslary ýaly salawatly saligaly bolsun. Hatyllarymyz geçenlerimiziň hatyllary ýaly örtügli we iffetli bolsun. İşlerimiz aralarymyzda öňküler ýaly salaly maslahatly bolsun. Elmydam ata-babalarymyz ýaly agdy bir, ýüregi ýetik, bir-birine gadyrdan muhabbetli bolsun. Tany tebarek we taala biz türkmenleri ata-babalarymyzyň hormaty üçin we mugaddes maram we mezhebimiziň hormaty üçin we geçen beýik makamly öwliýalarynyň hormaty üçin öz asalatymyzy elden bermäni mezhebimizde we ferhengimizde mäkam durmaga muyassar we muwaffaq eýlesin. Amin ya rabbel alamin.